Assalamu alaykum, mehriban watandaşlar. Dogra dogry, ýalňyşa ýalňyş diýip bilýän, ak bilen garany saýgaryp bilýän doganlym. Bu çykyşymy diktatura rejime garşy göreşmek ýüregine dügen halk köpçüligine ýüzlenme diýip atlandyrdym. Mehriban doganlym, biz demokratiýa diýip gyýgyrýas. Täze urjak döwletimizde hemme zady halk çözer diýýäs. Diýýässe, ýöne näme üçin şu wagtdan käbir ýalňyşlar goýberýäs. Ünha meselem, Kanadadan bir ýaşuly 30-njy maýda Istanbul'a köçä çykmaly diýip jan edip çykyş etdi. Bärde halmyrada we saparaga çykmaň diýe. Men ikisine de dogry ýa-da ýalňyş diýemok. Şular ýaly köp adamyň akwalyna täsir ediljek meseleni näme üçin halk bolup çözmeliler? Impeachment diýdik, petisiýalar diýdik. Ses berjek bolsak, ilki ses bermäni öwreneli. Köpçülüklerin mitingi 30-njy maýda geçirmelimi ýa-da geçirmeli dälmi? Sese goýup çözsek, has dogry bolmalymy? Ýaşullar hökümetde bolýan zatlara jany ýanyp, gaharlanyp, emosiýada bir zat diýip biler. Onu alyp götermeli diýen zat ýok. Her kim edilýän çykyşdan özüne geregini alyp gerekdärlem goýup bilýärmi diýen. Ýakyn geçmişde goýberilen ýalňyşlardan netije çykaralyň diýip çagyrş edipdim. Öňrek. Sebäbi 30 ýylla diňe bir adamyň pikirine dogry diýip şuny düşmedikmi? Ýene-de bir halk köpçüliginiň pikirini bilmäne sese goýmaly mesele ýüzüňi açyp gürlemek. Halmyradaga bir çykyşynda haramzada prezidentiň ahranlarynyň eden etdiliklerine gahar edip emosiýada diýdi, ýüzüňi açyp gürleň diýip. Özüňize netije çykaransyňyz ýaşuly her çykyşynda diýe halky odatmak islämek biderek geredi. Şoň üçin halmyradaga hormat goýýan. Indi özüňiz aýdyň. Şu wagt biz hökümete garşy göreş eglan etdik. Bu häzirki wagtda diňe informasiýon söwüşekmini alyp barýas. Sebäbi aýaga galyp agdy birleşip ýurda barmany entek ýollar ýapyk. Indi şu wagtdan herekete geçmeden ýüzümizi açsak, kartlamyzy açyk oýnasak, ýalňyş bolmalymy? Huşgarlygy elden berdiňimiz bolmalymy? Bu mesele hem köp ýigitlerimizin ikwalyna täsir etýänligi üçin halkyň pikirini bilmek dogrymy diýen. Eger ses berip köpçülik ýüzüňi açyp gürlemek dogry diýse, onda men diňe ýüzümi açyp däl, gapdarymda pasport danylamy alyp çykyş etjek. Kenbe güjükler kösenip bermedýär. 10 000 dönem köp adamlaryň diňleýän auditoriýasynda çykyş edip, halkymyzy ätmeli adamlaryny çağıraňyzda ilki gowy pikirlenip, soňam köpçüligiň pikir üçin sese goýmagyňyzy haýyş etýän. Bu ses berilişikleri gurnayan ýa-da gurnajak doganlanma da taňry elkasyna aýtýan. Am derýanyň akşýaly ýürekleri joşup duran Lewap topragynda kemale gelen doganlym. 360 erenleriň aşyk aýdyň piriň ýatan topraklaryny öňe besen, daşowyň merdana oğul gyzlary. Ulu Balkanyň, Kiçi Balkanyň eteklerini, Hazaryň kenaryna, Pragyň dogran toprakda ýetişen Balkanyň gaýdusuz nesilleri. Köpet dağı penalap oturan, Kerim ağa ýaly beýikleri kemale getiren, Göktepe göçüniň şehitleriniň ýaňy, häli hänidem gelip duran toprakda öňe besen ahal eliniň mertleri. Safyn Otabay, Taryha Bay, Bally Hajy, Nuruşka ýaly beýikleri ýetişdiren Maruşa Hujahanyň gaýdusuz oğul gyzlary. Siziň öňüňizde baş egip, size ýüzlenýän. Biziň kemale gelen topraklarymyza ene toprak diýsegem, atamyz ata watandyr. Gelin ene toprak, ata watan üçin şu wagtdan hem has jewisleşeliň, agdy birleşeliň we şu haramzada hökümetiň garşysynda berkäliň. Ilim unym bolmasa, aýym unym dogmasyn. Dinläniňiz üçin sag bolun.